Vatan gorowçylaryň ýagdaýy. 2025-nji ýylyň dekabr aýynda Garvard Universitetinde Merkezi Aziýanyň ýaraglyk güýçleri barada söhbet geçirildi. Şeýle soraglary jogap gözlendi. Garaşsyzlykdan soň 30 ýyldan owrak wagt geçen soň Merkezi Aziýanyň harbylary we howpsuzlyk gullukları näme derejede ösen we döwrewap? Näme üçin Sowetiň käbir ýurtlarynyň ýaragly güýçleri döwrewaplaşdyryldy we öz ygtyýarlyklaryny giňeldi. Beýlekiler bolsa garyplaşyp ýydagalak bolmagyna galýar. Töhbetden stataň başy. Türkmenistanda serhet postlary ýeterlik derejede maliýeleşdirilmeýär. İşgärler ýetmezçilik edýär. Türkmenistanyň harby güýçleri içerki wodgulagy prosesden itlendik görnüşini basyp ýatyrmakda ünsüni we serişdilerini jemleýär. Olar paýtaxt Aşgabaty goramagy ileri tutýar. Stataň soňy. Şu wagt Türkmenistanyň harby syýasaty we güýji içerki duşmanlar tapmagy gönükdirler. Howa Sowet döwrüniň garanky adamkäçiliksiz, adamy rehimsiz eksploatirlaýan syýasaty ýurdumyzda dowam edýär. İçerki duşman kim? İçerki duşman bolsa bu ýaragsız, parahat, propagandadan azat pikirini aýdyp bilýän, öz başdak pikirlenýän Türkmenistanly. Türkmenistanyň harby doktrinasy strategiýasy ýok. Ol hiç ýerde ýerleşdirilmedik we düşündirilmeýär. Ol diňe reaktiw häsiýetde ýeşewag. Bir ýerde harby waka bolup geçende hökümet ýapyk kapylaryň aňyrsyna parahatçylyk barada gurrun etdik diýip habar çykarýar. Harby doktrina näme? Harby doktrina anyk tertip düzgünleriň sanawyny bermeýär. Guşunyň nähili söwüşmeligini aýtmaýar. Gaýtam söwüş barada nähili pikir ýöretmeligini beýan edýän ygtybarly gollanmadyr. Şeýlelik bilen ol harby ýolbaşçylyk etmek üçin ýeterlik derejede anyk, şol bir wagtyň özünde dürli ýagdaýlara laýyk gelmek üçin köp uğurlu bolmagy synanşýar. Şeýle düýpli düşünjeler harby syýasaty, taktikany, tehnikany, tejribeleri we harby proseduralary kesitleýär. Harbylaryň gulluklaryň okuwyna we işine ýol görkezýär. Şeýle ýol görkezji Türkmenistanyň ýok şu wagt. Türkmenistanyň ýapyk sowuk uruş döwrüniň düşünjeleri, öňden görüjüliksiz harby syýasaty, ne bolan hakyky howplary, ne de onuň ykdysady mümkinçiliklerine laýyk gelýär. Awtoritar jemgyýetde watan bu awtoritar syýasy rejimdir. Awtoritar hökümeti gulluk etmek diýip düşünilýär. Watan gorowçysy bolsa, ýylatyň, raýatlaryň gorowçysy bolman, rejimiň gorowçysy, sakçysy diýip çemeleşilýär. Bitaraplyk statusy bolsa, ýurdu üzüň edip saklamak strategiýasyna urilýär. Halkara ekspertlaryň bellemegine görä, hökümetiň hereketlerinden urun alynsa, bitaraplyk biz siziň ýurduňyzdaky o ýagdaýlara goşulmaly. Siz hem bize ýylata garşy syýasy we ykdysady zulmy we korrupsiýa esaslanýan syýasaty alyp barmaga azar bermäň diýdigi. Soňky 34 ýylda ýurdumyzyň azatlygy we öz başdaklygy uruny gurban bolan gahrymanlar, edermen şahtlar ýatlanan ok, taryh ilmi kitaplar çap edilen ok. Olar barada ýylat, ýaş adamlar ýaman azat bilýär. Taryh uly derejede ýolýar. Awtoritar hökümeti nä derejede harby we hukuk goraýjy edaralaryň işgärlerini uly anam belem sarpa bildirýär. Hökümet olar hakynda nädip alad etýär? Şu wagt biz jemgyýet bolup döwlet büdjetinden ýaragly güýçlere, howpsuzlyk gulluklaryna, polisiýa näçe maliýe serişdesi göwerilýändigini bilemdik. Milli goşunmaz kämil söwüşçüň ýaraglar, harby tehnikalar sanly ulgamyň mümkinçiliklerinden peýdalanmaýar. Türkmenistanyň harby güýçleri, hukuk goraýjy edaralary, ulgamlaryň kadalaşdyrylan korrupsiýa, agyr durmuş we iş şertleri sebäpli adam güýji, tertip düzgün we hünärmenlik wagtda kynçylyk çekýär. Bu bolsa gulluklaryň netijeli döwrewaplaşmagyna uly böwet döredýär. Birinji mesele, eskerleriň ýetmezçiligi we olaryň gullukdan gaça durmagy. Mejburi harby gulluk we korrupsiýa maşgalalar üçin uly kynçylyklar döredýär. Ýaş erkek adamlaň 27 ýaşy dolýança ýurtdan gaçmagyna ýa-da para bermegine sebäp bolýar. Ikinji mesele, pesaýlyklar, sosial gorowsuzlyk, jaý meselesi hünärmenleriň başga işler gözlemegine, ýurdu terk etmegine sebäp bolýar. Hünärmenler halkara derejesinde geçirilýän okuwlara gatnaşdyrylan ok. Üçüncü mesele, korrupsiýa, başarnykçylyk, tiraparazlyk we şu meseleler barada dymyşlyk, ilaç üçin şikaýet etmek mehanizmlaryň bolmadygy uly howpsuzlyk meselelerini soraglar döredýär. Ýurdumyzda ösen harby senagaty, ýokary tehnologiýalar, tehnik innovasiýa, ýapyk garnaşparaz, tanşlyga esaslanýan ykdysadyýatda döräp bilmeýär. Bu meseleleriň eýem 30 ýyl bäri dowam etmegi, anyk harby syýasatyň we büdjetiň bolmadygy bolsa, Türkmenistan harby we ykdysady taýdan hakyky howplara taýýar däl, goranyşy köýüp pes diýip görkezýär.